başlanýar. Başla. Barbadan başlanýar Baýramalyň bazary. Biz biz Bäşim bilen bazarda bolýas. Bäşimiňki balyk bişirilýän budka, biziňki bagyr bişirilýän budka. Biziň Bäşim bilen bagyrdyr balyk bişirişimize Baýramalyň bazarkomam, bazarçylaram bary boýun. Bişiren balykdyr bagyrlamyzdan bazaryň bazarkomyna barlamana bermeli, bermeseň bolanok. Bir bazar bişiren bir bazar bişiren balykdyr bagyrlamyzdan Bäşim bazarkoma barlamana bermändir. Bazarkomyň bar barlyk belasy Bäşimiň butkasy bolaýdy. Bazarkom barlagçylary bilen Bäşimiň butkasyna baryp Bäşimiň balyklaryny bölekläp bölekläp barlap başlady. Bäşim beýleräkde birhilek bolup Beýtmesene başlyk. Bölmänem barlap bolýar-a başlyk. Bölmäň-dä başlyk. Böljek Bäşim. Bäşim böljek. Böljek. Baý bölerse. Baý böler-ä, bar. Beterem böler. Beterem böler. Böldürmejek bolsaň barmalyň-da. Bararys başlyk. Balykly bararys başlyk. Barlarys başlyk. Barýan bolsaň barmalydyň-da, bärde bilimlisirän bolma, bilimlisirän bolduň belliň boldy biläý. Başlyk biziň butgamyza bardy. Bagryňyzy barlatdyňyzmy, bagyrçylar? Bardyg-a. Baran bolsaňyz bolýa. Bahar baýramy başlady, Bahar baýramy başlady, but-golagyňyza baýdak berkitmeli. Berkideris başlyk, berkideris başlyk. Berkitýän bolsaňyz berkidiň-dä, bişirýän balykdyr bagyrlaňyzy baýramçylyk buýsanjy bilen bişiriň. Ha, buýsanarsam başlyk, bişirersem başlyk. Başlyk beýleki butgalara bardy. Biz Bäşim bilen bagyrdyr balyk bişirmek bilen bolduk. Baýramalyň bazaryna barsaňyz biziň Bäşim bilen bagyrdyr balyk bişirýän butgalamyza baryň diýýär.